Üçünji jelese Kitab-ı Da'wat dua etmekniň hakynda, adabynyň hakynda, tertibiniň hakynda. Pygamber Huda aleyhisselam öz ummatyna ki biz hem şonuň jümlesinden bolup gezip ýatsa umyt-da bar, şul ummatda mutdy dünýeden geçeýli. Şonuň aýdan sepleriniň hakynda. Musulman doganym, haýgatda şu okulýan namaz iki şu gün kumda stada Rahatja güne bäş wagt namaz gelip dur. Okyp dur, zat edip dur. Otam wagan şuny gadyr bilmeklik gerek. Namaz iki maňa saňa ýetipdir. Şundan bir gaty kynçylyk bilen gelen zat. Namazdan çürim gan dökülipdir. Jan berlipdir. Hatda gan dökülip duka-da namaz okylypdyr. Emma ondan hatda ýaralylar şehit bolup duka-da namaz okylypdyr. Imam Huseýn radiyallahu anhu hakynda Imam Huseýn radiyallahu anhu wagty ki Kerbelada şol jemde 70 nefer ýarany bilen Osam o tarapdan Şemir bar. Ondan sonra Umar ibn Saad bar. Osam şoparym Ýezidiň adamlary wagty ki öňüne gelip durýarlar. O ýoly baglaýarlar. Sen ölýäň baglap biz äkitjek. Nihaýatan ölüşmeli bolýar şolar bilen. Adam şondan palança nefer şehit bolýar. Küllen hemmesi 70 nefer. Zenan oglan uşak ahyrda esir bolýar. Adam şonda näçe nefer ýaran şehit bolandan sonra Imam Huseýn radıyallahu anhu Otam meýdana özi gitjek bolýar şonda. Özi gitmeli bolanda bir 2 ýaşyndaky oglanjyk bar Abdullah diýen. Öz oglanlaryndan. Otam ýakynda ahyr kuwatdan insan çagasy şony bir gujagyna alyp bir yka bir awşaýyn diýip bir bagryna gysan şo bir ýok gelen ok gelip dogry oglanjygyň bokundan geçen. Ýani şo gujagynda üsti baş wös goýran gan boldy diýdi. Oglanjygyň gany. El diýseň gan, wös goýran üstüne syçrap. Şonda şu ýumruk ýaly oglan, 2 ýaşyndaky oglany asmana galdyryp, "Ýa Allah, sen razy bolsaň bolýar" diýdi. Sen razy bolsaň bolýar. Şu ýagdaý eke du, sen razy bolsaň bolýar diýdi. Ýa Allah, ýöne diýdi, sen şular özüň sen tut ýa Rabbi diýdi. Özüň şular tut diýdi. Soram Zuhair diýip bir ýaralarynyň biri bar, Muhammed Seýid radiyallahu anh, Zuhair diýe. Zuhair bar aýt şu Şemre diýdi ki biz namaz okajak, namazyň wagty boldy. Şo meýdan jeňde namaz ýadyna düşýär. Namaz okajak diýdi. On Zuhair gitdi diýe. Bardy diýe. Leşgerýanyň öwüne perçemi sefit bilen şeýle şeýle jeňi goýuň bir az wagt. Ki biz namaz okuyacak. Onda siz namazyňy dogry edin diýýär. Imam Huseýn radiyallahu anh gelip aýtdylar şeýle şeýle şeý diýip aýtdy. Lanat bolsun size diýdi. Namaz biziň üstümizden gelir. Ol bir adamlaryň üstünden gel namaz size gelir, namaz olara dogry däl diýdi. E, musulman dogan ýani bagan şuny gadyr bilmeli, rahatjak. Şi azançy gygyryp dur ha. Şi gazançyň gygyrmasy bar ha. Bir Ulakam bir çakylyk dünýä ahyretiň hoşbagtyýetinden çürimiş. Haý edýär, haý, gel. Nirä garşy namazda. Hayya alel felah. Gel nejat ştada. Salah da ştada. Felah da ştada. Hemme zat musulman dogan ştada. Otam şu taýdan şuny ýüregimize düwmeli ki men hiç wagtda namazy öýde men okaýmaýan. Obada bolup, öýde bolup, şerigat taýdan äslen ejaza ýok, ynsan gelip mesjitden galsyn. Hetmi mesjitde okymaly. Eger bir mezitçilik bolýar, käwagt ýatyp galýarsyň, ýetişmän galýarsyň, bir uzur bolýar. Ol bir jüdägäne gürrüň musulmanda. Emma şuny ýürege düwmeli. Hedaýaň metininde hadys getiripdir. Näme diýýär bilýäňmi? Agyr kep. Sahabalar şundan üçin gorkupdyrlar Hudaýdan. Biz özümize bir meýar goýupdyr musulmançylykda. Içijile bolsa bolar. Palaýyn namaza barýar, biter gawy diýipdirler. Şeý diýýär biziň aramyzda, palaýyn namaz, biter gawy etjek namaz. Mesjitden galan agşam. Sahabalar näme düşünipdirler? La yetahallaf anil cemaati illa munafiqun. Munafykdan başga adam namaz cemaatdan galmar diýipdirler. Şoky gürrüň däl şey. Munafykdan başga adam namaz cemaatdan galmar diýipdirler. Sadece gürrüň. Hazreti Abdullah ibn Mektum radıyallahu anh bir kör adam. Peygamber Huda aleyhisselam ýanyna geldi, ýa Resulallah şeýle şeýle men bir kör adam, ýitmäne adamym ýok. Ejaza berseň men namazdan galsam näde namaz cemaatdan. O galsaň gala diýipdir adam. Adam ejaza alyp çykyp ugran şo. Yz ýanyndan pygamber gygyrdy, Abdullah, bärik gel, näme? Azanyň sesini eşidýäňmi diýdi. Onda eşitsin, eşitsin, ejaza ýok diýdi. Köre ejaza bermäpdir. Kör adam, kör, iki gözi kör, ýaşulrak adam, şoňa ejaza bermäpdir namaz jemaatdan galmaklyga. Sebäbi üçin namaz jemaat nagadar möhüm zat bolmaly. Nagadar möhüm zat bolmaly. Ki Pygamber Huda aleyhisselam özi olgu bolup ümmete kökezipdir-de şuny süýrenip süýrenip iki nefer goltugynda bir Hazreti Ali, o bir galyp Hazreti Abbas, Pygamber agasy goltugyna girip şeýle aýaklary süýräp dogry gadam ardy bilmän o ahyr haýatynda mesjide barýar Pygamber sallallahu Sahabalar şol emel kertden görüpdirler ki şu namaz şu gadar bir beter bir muhim zat musulmanda. Onsoň şu taýdan mana şuny ýürege düwmeli. Adam bir zady boýun alsa, Adam bir zat boýun alsa, şol iş ynsana aňsat bolýar. Şu Japoniýada bar, Krishna perestler, Rama perestler. Şu ertirden şeýdip doga etdiler, bilýän şeýdip. Şu dogada näme diýse dagy şo bilýän. Olar Hudaýa ynanman duranaklar, bot perestler hemmesi Allaha ynanýarlar. Hatda şu gaferse Hindistanda Allaha ynanýarlar. Ýöne şu sygyr bir gawy mahluk, şu bir Allanyň mähri siňen ýeri, şunda bir has-has zatlar bar diýip, özleri bir täwil, tewjih bilen gaferes ýetýärler. Onuň üçin Ramaperestler, Krişnaperestler, Budaýylar bar. Şeýdip durup doga etýär, şo bilýän. Näme diýýän garýan sen şoňa? Şolar şeý diýip aýtýar diýýär. Eý Rama, men şu gün aldajak diýýär. Men şu gün gybat etjek diýýär. Men şu gün işinde dogry durjak. Men şu gün palan etjek. Men bu gün beýtjek diýýär. Söz edip şu öz botunyň öňünde söz edip çykyp gidýär diýýär. Onuň şol adam wagty söz etse, sözünde durarmy ýa durmarmy? Emma biziň muşkilimiz nirde bilýän musulmançylykda? Biz musulmançylyk söz beripdiris. Allah da Kur'anda elam etdi. Ya eyyuhellezine amenu. Ey iman getiren adamlar. Näme ya Rabbi? Awfu bil uqud. Wadaňyzda duruň diýär. Näme wada? Biz şu wade, wadeden habarymyz ýok. Onun boşa daýym bizim musulmançylyk agyr degýär hewre. Awfu bil uqud. Wadeleriňizde duruň. Awfu bil uhud. Ähtleriňizde duruň. Näme ähdi peýman bar meger biz bilen? Biz la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Şu Allaha wade. Şu Allaha ygrar. Allaha söz. La ilaha illallah. Allahdan başgany men laýyk ibadat bilmeýän. Men Allahdan başgany laýyk itaat bilmeýän. Men Allahdan başgany laýyk fermandary, fermanbardary bilmeýän. Men diňe Allahny bilýän diýip aýtdyňyz. We şuň mukabylynda Allaperestiň mukabylynda bir adam eger öz zindigisinde nefsiň ugruna, şeýtanyň ugruna ýaşasa, mesir zindigisi Allah bilen Resula ters bolsa, şol adama Kuran şeýtanperest diýer. Welew inki zahyran marahy gawy adam-da bolsa. Aýe şes sure Ýasin barda oky. Alam ahad ileýkum ýa bani Adam alla ta'budu şeýtan innehu lekum aduwwun mubin. Alam ahad ileýkum ýa bani Adam Eý adamzadyň oglanlary aýa men siz bilen söz etmedimmi? Alla ta'budu şeýtan Şeýtana ybadat etmeli söz edemem. Şeýtana ybadat näme bolýar? Alla tuti'uhu. Şoň diýenini etmeli dälsiz diýipdir. Ybadat diýenleri şu şeýtanyň ugruna gitmekdir. Onuň dogry tefsirini getirýär Mariful Kuranda. Bir adam bar fakat aýalynyň ýanynda diýýär. Allahyň aýdanyna görä, Allahyň aýtdy, onuň işi ýok. Fakat aýal razy etjek, aýalyň ýanynda. Pygamberimiz näme diýdi şoňa bilýäňmi? Abduz zawje diýipdir diýýär. Aýala bendesi diýipdir. Bir adam bar fakat mal gazanmagyň yzynda. O dogry boldy, egri boldy, adam satmaly boldy, kep gezdirme boldy, uruşdyrma boldy, oňa parh edip duranok. Abdud derahim, derheme bendesi diýipdirler. Hudaýyň bendesi däl o. Ertir kyýamat gününe şol şeýtanperestler bilen, botperestler bilen şu adam görden çykjak. Ondan şu adam bar, hudaperest bolmaly. Bu Hudaýa söz edipdir, şu sözde durmaklyk gerek musulmanlar. Baraýly öz dersimize. Ýene etjek goýan wele söz beripdir, şony boýun almady. Boýun alsaň aňsat çykyş. Bir adam 8 sagat işlemeli karger diýip boýun alýar bilýän. O şol oturdan akly şo bakýar. Boýun alypdyr. Hep durýar şoňa derläp, haşlap, bilinden arkasy görseň suw. Ýüzünden şeýle wagtda sübürip, başyna gaý. Näme üçin? Näme eken? Hakyny almaly-da, ahyr wagt ýa näçe günden. Bu da dünýede eger bir adam şuny boýun alsa kebagan, şu dünýe gitmeli ýer, gitmeli ýer. Muňa hiç bir şek ýok gitmelidigine. Ölenden soňra zindigi bar diýipdir ki, set derset bar. Ýamaşan dirilmeklik bar diýipdir ki, set derset bar. O asly maksat o da. Musulman adam şu dünýede zindigi edende eýni bir gatarda gatar. Gatar bolýar, gatar. Gatar demirden bejerilen zat. Öz ýoly bilen barýar. Ne dag bilen işi bar, ne bag bilen işi bar, ne beýik bilen işi bar, ne çukur bilen işi bar, ne awdan bilen işi bar, ne mordap bilen işi bar. Barýar şeýle. Näde? O mesiri öwde. Ýoly belli. Musulman şu dünýede ýoly belli. Gapdalynda awadan jaý, awadan öý, o pöjre palança toý tutup gezipýär, bu falany gezipýär, bu falan gezipýär. Oňa maksady öwde. Eýni şu reýle gatara düşüpdir, aňa o maksat öwde. Bulardan el çekse, bulara güýmenip durmaly zat däl diýip düşünipdir musulman. Musulman şo bolup üçindir zendigi. Maýyl sizlere bolmaly. Eýni şu gatar ýaly gitmeli, gözüň ol öwde bolmaly. Maksat näme? Ine ölenden soňra ebedi bir ýaşaýyş bar musulman dogan, şoňa teýýarlykdan üçin gelipdir şu dünýä. Hawa. Indi baraýly Pygamber Huda aleyhisselamyň öz dua etmeklik hakynda aýdan kepleri. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pygamberimiz şeýle aýtdy: "Iza daa ahadukum fela yaqul Allahumma ighfir li in şi'te." Biriňiz doga edeňizde, "Ýa Allah, eger halasaň maňa rehmet, halasaň maňa ryzk ber." Bu form doga etmäň diýipdir. Halasaň diýip, Hudaý Taala sen indi bir dessur berip duran ýaly. Belki näme et diýipdir, Wal ýa'zim mes'aletehu, diläňde diýipdir, ýa Allah ber diýip dile diýipdir. Ýa Allah falan et diýipdir. Dogry özünden ýalbar. Wa la mukrihe lehu, Hudaý hiç kim ejbar edip bilenok. Sen bir Hudaýy ejbar edip duran ýalak. Belki näme, Wal ýu'azzim er-regbe, Wal ýu'azzim er-regbete fe innallaha la ýeta'adamu şeý a'tahu. Allah Taala sen näme dileseň oňa beren men, oňa agyr geljek bolup duran zady ýok. Belki şu öz dileýän zadyňy ullap, ýa Allah maňa şu gerek, ýa Allah maňa saglyk gerek, ýa Allah maňa falan gerek. Haýsy bir gerek zadyňy şol Allahy bimesala şu por musulman doganym aýdyp durmaklyk gerek. Onam Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr, Ýustajabu lil abdi ma lem yed'u bi ismin ew qati'ati rahmin ma lem yesta'jil. Bendäň dogasy kabul bolýar diýipdir, madam iki bir günäkärçilige doga etmedi. Ýa Allah men towfik ber men zyna edeýin. Ýa Allah towfik ber men falanyň malyny ogurlap gaýtjak. Ýa Allah men towfik ber falanyň falan kulagy berdar etjek. Ýa katiýata rahm ýa, ýa Alla meň ejemi öldür, dädemi öldür, doganymy öldür, falanyny öldür. Eger bizre doga etseň, Alla hergiz muny kabul etjek däl. Emma dogry doga edilse, Alla kabul etjek, emma haçan çenli? Mä lem ýesta'jil, howlukmasa diýip. Doga edende howlukmaly däl. Ene şo bir däne keňde-de gögerýänçä, ösýänçä wagtyny wagt alýar-da. Bir dua edende şu nizam alemi dünýä Allah berjek bolsa şu der an wagtda berip başarýar. Emma nizam alemi dünýä bilen bolýan zat biraz şuňa howlukmaly däl, sabyr etmeli. O kile ýa Resulullah men istemel men istijalu howlukmaklyk näme bolýar? Onda bir adam aýtsa da'awtu we kad da'awtu ýa kän doga etdim. Meňe dogam kabul bolanak diýip, şundan ýadap dogadan el çekse, şul adamyň dogasy näme diýýär? Kabul bolmaýar. Biz bar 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 näme dogany edip durmaly Allahdan şu suratynda musulman doga edip durmaly. O ýene bir boşluk başlady şuny biz bir-birimiziň hakynda çyndan etmeklik gerek ýani Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr da'watul mer'il muslimi li ahihi bi zahril gayb mustajabatun anna mustajabatun bir musulman adam başga musulman dogan hakynda doga etse Men gije doga etýän falanyň hakyna, ýa Allah şoň ogluny hefazat edeweri, malyny bereket bereweri, ýa Allah falanyň merini şefa bereweri, ýa Allah falanyň falan muşkuluny asan edeweri, ýa Allah falany sefere gidipdir, sag-aman gelewersin, ýa Allah falana bolawersin, ýa Allah falan musulman dogan musibat düşüpdir, şoň ýüregine giňişlik bereweri. Şu musulman dogan musulman doganyň yzyndan doga etse, Pygamberimiz şu makbul doga şu kabul ediljek diýipdir. Bula bir tarapa gazy. Kabul ke boljak, ondan soňra inde ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li ahihi bi khairin qala al malikul muwakkal bihi amin we laka bimithl. Şoň başynda bir däne mahsus goýlan ferişte bar diýip. Sen musulman dogan hakyna doga edip dur. Başyňda bir däne ferişte muwakkel bar, mahsus şunuň üçin goýlupdyr o. Wagty ikide musulman dogan hakyna doga etýäň, ýa Allah falanyň malyna bereket ber, qalal melek muwakkilu bihi amin, al melikul muwakkilu bihi amin, ýaňky ferişte muwakkil amin we saňa-da bolsun diýip doga edýär. Sen doga etýäň, ýa Allah falanyň ogluny sen hebadat edeweri, ferişte näme diýýär? Ýa Allah şuň dogasyny kabul et, saňa-da şeýle bolsun. Ýa Allah falanyň ogluny şoň salyha aýlandyreweri, perişde, Ýa Allah şoň dogasyny kabul et, saňa-da şeýle bolsun. Ýa Allah falan mekdephana bereket bereweri, Ýa Allah şoň dogasyny kabul et, Ýa Allah muňa-da şeýle bolsun. Munda şoň sogabyny şerik edeweri. Ýagny sen näme doga etseň, şo perişde muwakkil gapdalymyzda durup, ýa yzymyzda durup, biz bilen hemra, şoňa ämin diýjek we näme etjek? Biziň-de öz hakymyzda haýyr doga etjek. Ene şon ýalak saňa-da bolsun. Onça taýdan bar aşyny musulman dogan, dualamyzda külli älemi jahany bar ahim. Belki her ýerde dine zähmet çekip ýören adamlar bar. Muhtelef şobelerde. Şolaryň hemmesiniň hakyna näme bilýäň? Doga etmeli inşallah taala. Ýöne sada ýene bir zat diýipdir ýöne. Şu türkmenleriň arasynda beter kän her ýerde bolýan zat. Kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem la ted'u ala enfusikum we la ted'u ala awladikum we la ted'u ala amwalikum la tuwafiqu min Allahi sa'a yus'alu fiha atan feyustajiba lakum. O Pygamber diýipdir, o-da diýipdir, özüňize betdoga etmäň. Malyňyza betdoga etmäň. Oglan-uşaga betdoga etmäň. O näme diýip? Bir lehze bar diýe. Şu 24 sagatyň içinde bir belli wagtlar bar. Belli wagt bar. Ki şu tada, şu sen şu aýdan kebiň, şu zat düşse, şu set set kabul bolýar. Öý çölde galan diýe. Erteki gün oglan ýetipdir, şu doga çykypdyr. Ýymyrlan diýýär. O erteki gün maňa näme diýýär? Ýymyrlaýar soň. Şeýdämi? Ýa gahar gelip barşynda dükan näme? Aý dükan gurysyn diýýär-de bilýän. Malgara näce? Malgara gurysyn. Öz ogluň şaň hakynda şu forum, ýa bir şey heleýlere tapylýan zat. Näme diýýär? Eý, köz tutulmyş diýýär. O erteki gün kör bolsa bar, şony kimden görmeli? Şu häki 24 sagatyň içinde bir dogan kabul bolýan wagty bar. Ine kim şundan görmeli. Şuň hakynda musulman dogan bar ahim. Gaty Allahdan gorkmaly. Öz hakymyzda bar ahim, özümiz özümize rahmet etmeli. La ted'u ala enfusikum. Öz özüňiz zerriňize özüňiz doga etmäň. Ve la ted'u ala awladikum. Ogluňyz şonda kör boladyň, palan bilen doga etme. Ve la ted'u ala amwalikum. Öz malyňyza bet doga etmäň. La tuwafiku minallahi bir saaten bir lehze we şoňa muwafyk gelemäň. Allah tarapdan bir doga edilýän wagt bar. Eger şoňa gelseňiz näme? Onda doga kabul ediler, soňra näme? Ondan sonra götü başyny ýygnap boljak ýa musulman dogan. Onsoň şuň hakynda Pygamber sen nagadyr biz ýani bir ajib bir zatlar öwredipdir. Leýse şeý'un akrama alallahi mined dua. Allahyň ýanynda iň sylagly zat näme? Dua diýipdir. Indi ybadatyň bir tärifi bar-da, El-ibadatu gaýatu tedellul. Ybadatyň bir tärifi bar, aňrybaş peselmeklige ybadat diýilýär. We ybadatyň nowy kän ýöne. Ybadatyň nowy kän, ybadatyň tärifi bar. Şu ybadatyň nowynyň içinde kamyl telim bir ybadat näme? Dua etmeklik. Şonuň üçin aňrybaş peselmeklik bar Allah Taala. Aňrybaş sylagly zadyň biri Allah Taalanyň ýanynda näme? Şol dua diýip. Indi şada ýene bir iki däne hadys okaýyn, muň inşallah bähsi ertir agşama galsyn. Salman Farsi radiyallahu anhu Peygamber Huda aleyhisselam'ın dostları hadis beýan etdir ki la yerdul qada illa dua we la yezidu fil umri illa al bir. Dua Allah'yň mukadder eden zadyny gaýtarmar meger doga gaýtarar. Bir zat bolmaly bolupdyr Allah bolmaly edipdir dany. On şony yzyna urjak näme doga diýip. We adam zadyň ömri bir belli bir ömrümiz bar diýýär biziň. Her kimiň awal ýaşy mukadder. Şu ýaşy artdyrmar, meger näme artdyrar diýipdir? Gawulyk artdyrar. Nikukary ömrüň artdyrjak diýipdir. We soňky dogada gelýär ki inne dua ýenfa'u mimma nazala we mimma lam ýenzil. Fe aleykum ibadallah bid dua diýipdir pygamberimiz. Ki dua bir zady ki, ýani sen başyňa bir gelen iş bar. Doga etseň, şuň hakynda da bar hem şol peýda berýär. We başyňa bir injek zat bar, iýmedik zadyň hakynda doga şol doga peýda berýär. Pes eý Allanyň bendeleri doga gaýym ýapşyň diýipdir Pygamber Aleyhisselam. Indi şada bir behsi takdir bar. Awal elbetde öňki jelselerde ony bir iki jelsede men aýdyp berdim. Ertir Allah Taala towfik berse şol takdir bar muny Şah Abdülaziz rahmetullahi aleyh tefsir Azizide takdir mubrem takdir muallak diýip başga bolmuşyň üstüne bäs edipdir. Öň külen aýaty Kuran ahadisiň üstüne gürrüň etdik. Allah Taala towfik berse ertir akşam inşallah Taala şony başardygymdan inşallah açyklap bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.